Assalamu alaykum hormatly gyzykly kanalyň agdalary we mehmanlary. Ýaşymysyňyz? Gyzykly kanala hoş geldiňiz. Eger siz gyzykly kanalda goýulan videolary halaýan bolsaňyz we mundanam has gowrak gyzykrak videolaryň gelmegini isleýän bolsaňyz, onda gaýrat edip agda bolun, like basyň, tesir edin we dostlaryňyz bilen paýlaşyň. Şu günkü videomyza başlamadan men siziň ähliňizi yetip gelýän täze bayramy bilen gutlaýaryn we siziň ähliňize, ähli tutan işleriňizde uly üstünlikleri arzuw edýän. Gelin onu başlaýaly. Bugün hekaýamyz Sokrat hakynda. Bilşiňiz ýaly Sokrat Grek filosofi. Bir gün Sokrat bir çayhanada oturan wagty ýanyna bir tanysy gelipdir. We ýanky tanysy Sokrata "Men seniň dostuň hakynda bir zat eşitdim, aýdyp bereýinmi?" diýipdir. Sokrat hem oňa "Sen meniň dostum hakynda bir zat eşiden bolsaň, şol eşiden zatyňy aýdyp başlaman kan, men sana 3 tane soru berjek" diýipdir. Eger şu sorularyň ählisine dogry jogap berseň, soňundan diýipdir karar berersiz. Senin bana şonu aýdyp bermen gerekmi ýa-da gerek dälmi diýip. Ol adam hem bolýar diýipdir. Soň birinjisi. Sokrat diýipdir, birinji soraw. Senin şol bana dostum hakynda aýtjak bolýan zatlaryň %100 hakykatmy diýipdir. Ol adam hem ay mene %100 hakykatlygyny güwäge geçip biljekler, menim birinden eşitdim diýipdir. Ha, diýmek sen de onuň hakykatlygyny bilen ok diýipdir. Yok, hakykatmy ýalanmy bilemek diýipdir. Bolýar. Onda diýipdir, ikinji soraga jogap ber diýipdir. Hawa. Şol seniň aýtjak bolýan zatyň diýipdir. Peýdalymy diýipdir. Saňa ýa-da maňa diýipdir. Ay ýok. Maňa peýdasy ýok, saňa da bilmedim diýipdir. Ha, diýmek ne saňa ne maňa da peýdasy ýok diýipdir. Şeýlemi diýipdir. Hawa şeýle. Bä. Onda diýipdir, üçüncü sorak. Şol seniň aýtjak bolýan zatyň gowy zatmy diýipdir. Ay, dogrymy aýtsam, kan bir gowy zatym däl diýipdir. Bä. Sokrat diýipdir. Onda diýipdir, eger seniň aýtjan zatyň hakykat däl bolsa, peýdasy ýok bolsa we gowy hem däl bolsa, onda şonyň şol zaty seniň maňa aýdyp durmagyňa gerek barmy diýipdir. Yani gepin gysgasy, gepi gıýbat bolsun diýip aýtmagyň, yani gıýbat etmeň hiç hili peýdasy ýok. Eger bir zatyň bir adama ýa-da bir kişe peýdasy bar bolsa, onda gowy. Ýöne eger ýönesine gıýbat etmek üçin diýdi, ol diýdi, eýle diýdi, bu diýdi, beýle diýdi diýip görmek, gowy däl diýmek manyny berýär. Ýöne wajyp bir zat bolsa, habar vermek gerek. Eger bir adamyň saglygy ýa-da bir gysagly bir zat bolsa, bilseň, eşitseň, habar berseň gowy. Aýöne biderek gıýbat etip görmeň hiç gowy ýeri ýok. İkinji hekaýamyz onan çakynda. Bir adam telekana barypdyr. Ýanky usta saç kesýän usta munyň bilen her zat hakynda gürüňleşip başlady. Birdenem ýankyň gürüňi Hudaýa inanmak hakynda bolupdyr. Ýanky saç kesip duran usta ýanky adama "Meniň pikirimçe" diýipdir, "Hudaý ýok" diýipdir. We ýanky adam diýipdir, "Näme üçin?" "Sebäbi" diýipdir, "Eger Hudaý bar bolan bolsa" diýipdir, "şeýle kän uruşlar, şeýle kän keselçilikler, betbagtçylyklar, tebiği betbagtçylyklar we beýleki zatlar bolmazdy" diýipdir. Hudaý diýipdir, "Özüniň yaradan zatyny gynaýan bolsa" diýipdir, "Diýmek gowy zat däl" diýipdir. Ýa-da ýok diýipdir. Ýanky adam biraz damyp durupdyr we soňundan diýipdir, "Eýle bolýan bolsa" diýipdir, "Onda" diýipdir, "Dellekanadaky ustalarym ýok" diýipdir, "Dellekanalarym ýok" diýipdir. "O nähili" diýipdir. "Ne şeýle" diýipdir. "Eger" diýipdir, "Dellekanalar bar bolan bolsa" diýipdir, "Näme üçin" diýipdir, "Köçelerde bir topor saçy uzyn ýa-da hiç hili saçyny sakalyny kestirmeýän adamlar köp" diýipdir. Ýanky saç kesýän usta hem "Bä" diýipdir, "Onuň jogaby gataň sat" diýipdir.
ol adamlaryň özünde günä diýipdir. Ol adamlar meniň ýanyma gelmese men nädip olaryň saçyny keseýin diýipdir. Ýa-ni adam hem ine gördüňmi diýipdir. Sen öz jogabyňy özüň berdiň diýipdir. Hudaýym edil şonuň ýaly diýipdir. Kim Hudaýyň ýanyna özü gitmese diýipdir. Hudaýyň bardygyna inanman gedi berer bütün ömrüne diýipdir. Anha dostlar, şunun bilen şunkü videomuzu tamamlaýarys. Eger siz şu videonu halan bolsaňyz, agda bolun, like basyň, tesbih edin we dostlaryňyz bilen paýlaşyň. Siziň ähli tutan işleriňize üstünlük arzuw etmek niyeti bilen indiki videolarda görüşençek hoş, sag bolun.